Assalamu alaikum hormatly adamlar. Qarashsiz. Baqi taraf yurdimizda ta'zirliklar va xabarlarni tanishtirgan Watan Habarlary gepleşmede başlayız. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin sanly video argatnaşy arkaly Nowatda mejlisini geçirdi. Onu dowlat turmuşynyň möhüm meselelerini hem de bir näçe ritminamalaryny tasdimlaryny araldy. Onu Ministrler Kabinetinin agzary biz şuun bilen sanly video argatnaşy arkaly Nowatda Ministrler Kabinetinin mejlisini geçirdi. Meclisi de porşiyali biz il yurt pähvitli. Soroglamızda şeýlem käwren beýlik mesele aral maslahatlaşar. Milli liderimiz meclisin gün tertibine girdilen meselelere geçmek bilen Ministrler Kabinetinin başlygynyň orunbasary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier gözlegçiligi diýen düzümlerini işleň ýagdaýy, o senat toplumyna telekeçiligiň ornuny artyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. 2019 ýylda 1-nji Hadar Iqtisady Forumynyň çäklerini Maliýe we Iqtisadiýet Ministrligi bilen Jondir Waldorf Gembachag & KG kompaniýasynyň arasynda gol çekilen özara düşünşme hakynda strategik ilalaşygy hemde Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýylyň 31-nji ýanwaryna gol çeken kararyna laýyklykda adagdalan kompaniýadan 107 sany hususy taraplar üçin owa hojuluk tehnikalarynyň we enzamlarynyň birinji tapgyryny karı ferişteleriniň hasabyna satyn almagy ygtyar berildi. Bu tehnikalaryň bir bölegi ýurdumyza gelip gowuşdy. Galan bölegini şu ýylyň ahyryna çenli we käbir tehnikalary geljek ýylyň aprel aýyna çenli getirmek meýilleşdirilýär. Yeňillikli şertlerde döwrewap tehnikalaryň satyn alınmagy, owa hojulugy bilen meşgullanýan hususy taraplaryň tehniki üçinçiligini gowlandyrmagy we agrotehnik talaplary laýyklykda ekin dolanşygyny alyp barmagy uly mümkinçilikler berýär. Strategik ilalaşyga laýyklykda Maliýe we Iqtisadiýet Ministrligi, Finagaçylar we Telekeçiler birleşmesi tarapyndan Jondir kompaniýasynyň üpçün etmeginde hususy taraplar üçin satyn alynmagy teklip edilýän traktorlaryň hemde beýleki owa hojuluk tehnikalarynyň we enzamlarynyň sanagy taýýarlandy. Hormatly prezidentimiz hasabatdan läp milli iqtisadiýetimizi ösdürmekde telekeçiliň ornuny bellädi. Soňky ýyllarda hususy ulgamyň wekilleriniň ýurdumyzyň halk hojuluk toplumynyň şol sanyna owa hojulugynyň önümçilik ulgamlaryna gatnaşyk paý artýar. Olaň milli iqtisadiýetimizi ornunyň berkemegi bilen täze iş orunlary açylýar, bäsleşige okuyuply harytlaryň görnüşleri we möşürleri artýar. Döwlet başdanmaly kiçi we orta iş öwürlügi mundan beýlägem höwetlendirmegiň wajypdygyny aýdyp, degisli orda öňde durýan möhüm wezifelere ünsekdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň iş öwürlük düzümlerini, owa hojuluk önümleriniň önümçiligini işeň çekmek üçin ähli şertleri döretmegiň zerurdygyny aýtmak bilen bu wagtda vice-premiere bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Meredow gözlegçilik edýän ýalňyş energetika toplumyny işleň ýagdaýy barada hasabat berip, içerki sarp edijileri güýz gyş pasyny TV gaz bilen bökdönşsiz we ýetwarly üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ilatly ýerleri mawy ýalňyş bilen doly üpçün edilýär. Ogurdaş we hususanam ýerlerde ýyladyş enzamlarynyň tehnik ýagdaýyna hemde onuň peýdalanmagyň düzgünleriniň berja edilişine ýygyderlik gözegçilik amal asyrylýar. Gaýda tagşitli ulanmak we howpsuzlygyň degişli çärelerini ýygyderli berja etmek maksady bilen köpçülikleriň habar beriş serisilerinde düşündürüş işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz ýaşaýyş zaý jemaat hojulugy defgalaryny, kärhanalary, hattahanalary, mektepleri we çağalar baglaryny gaz bilen durnukly üpçün etmek meselelerini hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny ýetap, ýurdumyzyň baý uglewadaro serişlerini aýagly hemde maksadalar peýdalanmagyň wajypdygyna ýene-de bir gezek ünsekdi. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmaz ileri tutulýan wezipeleň pudoň düzümini mundan beýlägem döwraplaşdyrmagyň we öňde barjy energiýa taşytlaýjy tehnologiýalary işe ornaşdyrmagyň hasabyny energiýa netijeleriniň ýokarlandyrmakdan ibaratdygyny aýtdy we vice-premiere bir näçe anyk tawsyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Oraz Gelliýew ýurdumyzyň welaýatlaryna alınıp barýan möhümleýin owa hojuluk işleriniň, hususanam bugdaý ekisiniň we paýta ýygymynyň barşy barada hasabat berdi. Ekis möhümini agrotehnik hadalary laýyklykda geçirmek, şol sanyny owa hojuluk tehnikalarynyň we gurallarynyň bökdönşsiz iş edilmegini gadanmak, gallaçy kärneçileri bugdaýyň ýokary hilli tohumlary bilen üpçün etmek boýunça toplumlaryň çäreler görülýär. Welaýatlaryň toprak howa aýratynlyklarynyň uğralanyp ekis geçirilen ýerlerde bolsa göwgör suwuny tutmak işleri ýerine ýetirilýär. Şunlar paýta ýygym möhüm dowam edýär. Ýetişdirilen hasaly ýetkisiz ýygnap almak hemde kabul ediş karmahanalaryny bökdönşsiz daşamak maksady bilen anyk çäreler görülýär.
Yurdumyzyň ilatyny diýarymyzda öndürilen önümler bilen üpçün etmek boýunça owatana toplumyň öňünde goýulan wezipelerden oralanyp ähli welaýatlarda gök bakça önümleri, miweleri ýygnap almak hemde içerki wagtlarda ýerlemek babatda işler alınıp barlýar. Şeýle-de güýdük ekilen beýleki owagyjylyk ekinlerine iýdek işleri dowam edýär. Döwlet başdanmy hatawatyň läp owada bazar gatnaşyklarynyň kemale gelmegine, pudogyň tehnik we tehnologiýa taýdan enzamlaşdyryjynyň derejesini ýokarlandyrmaga ýardam etmäge, yurdumyzda öndürilen owagyjylyk önümleriniň durnukly artdyrylmagyny üpçün etmäge gönükdirilip, bolgamda amala aşyrylan düýpli özgörtmelegiň möhümdigini ňyktady. Hormatly prezidentimiz pata ýygmyny has oňoýly möhletde geçirilmeligini, geljek ýyl bereketli hatyr almak üçin buğday ekilen meýdanlary zerur iýdek etmek boýunça sadaşykly işleri üpçün etmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz agroteknik säreleri we wagtynda ýerine ýetirmegi, hojalygy dolandyrmagyň öňde barjy usullaryny hemde pudogy häzirki zaman ilminiň gazanalaryny ornaşdyrmagyň zerurdygyny belläp, vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra gönar atnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary Durdulyp gödөгçilik edýän ulgamyny işleň ýagdaýy, şol sanyny gurulşyk senagaty we elektroenergetika pudogyny ýurdumyzyň önümçilik kuwatyny artdyrmak boýunça möhüm wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Öňde barjy dünýä tejribesiniň öwrenilmegi hemde ösüşlere beslenen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, gurulşyk pudogyny innowasion taýdan ösdürmegiň baş ogry hökmüne kesgitlendi. Hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin ýokary tehnologiýaly önümçilikleri döretmek we diýarymyzyň bäsleşige okyply täze önümleriniň dünýä bazarlaryna çykaryşyny öldürmek boýunça taslamalary durumşa geçirmek babatda maksada laýyk işler alınıp barlýar. Şeýle-de vice-premier elektron senagatyny ösdürmek hemde import tariflarynyň ornuny tutýan önümleri öndürmek maksady bilen senagat we gurulşyk önümçiligi ministerliginiň alyp barýan işleri barada hatabat berdi. Şol maksat bilen bilelikdäki aýdyň gijeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan elektron enzamlarynyň täze görünüşleriniň önümçiliginiň ýoly goýulandygy barada vice-premier hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabatyň läp bugun ýurdumyzyň senagat pudogynyň öňünde durýan ilkinji derejeli wezipeleriň iň döwrewak senagat toplumlarynyň depkinli ötüşini üpçün etmekden, ykdysadyýetyň innowasion nusgasyny geçmekden ibaratlygyny belledi. Ilmi pudoklyň maýa goýum taýdan özüne çekijiligi köp babatda ýokary tehnologiýaly önümçilikler bazarynyň ýagdaýy bilen kesgitlenýär diýip döwlet başdanmy sözünde dowam etdi. Milli liderimiz borda alınıp barlayan işleň möhümdigine öňe çekip, milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryny senagatlaşdyrmak boýunça maksatnamalary öz wagtynda berja etmek üçin zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz içerki bazary ýokary hilli, bäsleşige okyply önümler bilen üpçün etmek bilen birlikde daşarky bazarlary eksport etmegem ýoly goýmaga gönüktirilen gurulşyk senagatynyň kuwatlyklarynyň ýygyderli artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini aýdyp, vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary Öwedif, Lapis Lazuli we Aşgabat ýalaşyklaryna laýyklykda daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistana gelýän hemde oň çäginden üstasyr geçýän awtolog tirkegleriniň we ýarym tirkegleriniň eýelerinden alynýan tölegleň möşürlerini kesgitlemek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň çäk taýdan amatly ýerleşmegi Ýewrasiýanyň möhüm üstasyr uly halka hökmünde oň barha artýan derejesini kesgitleýär. Döwletimiz milli liderimiziň ýol başçylygynda bolgamda bar bolan ägirt uly kuwaty doly amala aşyrmaga gyzyklanma bildirip, sebit hemde iklim ähmiýetli logistika mümkinçilikleri peýdalanmak üçin amatly şertler döredýär. Vice-premier halkara ulug üstasyr geçirgeleriniň kuwatyndan netijeli peýdalanmak, üstasyr geçýän ýükleň mukdaryny artdyrmak maksady bilen daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistana gelýän we oň çäginden üstasyr geçýän awtolog serisiýetleriniň we motosikleň eýelerinden alynýan ýygymlaryň hemde tölegleň möşürlerini feljermek boýunça pudogara toporunyň döredilendigini habar berdi. Pudogara toporuň mezliýetinde ýurdumyza gelýän awtolog serisiýetler üçin ýeketäk narhy görkezmek hemde awtolog tirkegleriniň we ýarym tirkegleň eýelerinden alynýan ýygymlaryň möşürini feljerme işlerini geçirmek teklip edildi. Hormatly prezidentimiz hatabatyň läp dünýäň uly ulgamyna ýygyderli goşulmagyň hemde günnogor gülmatar we demirgalyk günorta orlaryna gatnawlary we halkalary baglanşdyrýan esasy ýollar boýunça düzümleri hasam giňeltmegiň ýakyn geljek üçin möhüm wezipeleň hataryna durýanlygyny aýtdy. Milli liderimiz uly ulgamyna aqtatlamalan, şol sanyna Merkezi Aziýa üçin Türkiýe çykalgasy bolan modal ýoluny döretmegiň hemde
Afganistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziya, Türkiye we Ýewropa, Kawkaz, Aziya uly geçirgelerini işleňleşdirmek wajypdygyny belläp, bu möhüm orlary kemale getirmek, beýik ýüpek ýoluny täzeden dikeltmek maksady bilen baglylykda örän uly ähmiýete eýedigini belledi. Döwlet başdanmady beýik ýüpek ýolunyň eýleýän taryhy ornuny täzeden dikeltmegiň Birleşen Milletler Guramatynyň aglan eden durnukly ötüş maksatnamalaryna ýetmek, özara hormat goýmak, den hukukluk, inanışmak görelgelerini Ýewropa bilen Aziýanyň halklarynyň hyzmatdaşlygyny putolandyrmak babatda örän uly ähmiýete eýedigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz onlar şu ýurtlaryň üstünlükli peýdalanýan ulug üstaşyr ulgamyň ýetirliligini üpçün etmek babatda geçirilýän giňerimli işleň möhümdigini ýene-de bir gedek belledi. Hemde vice-premiere ýükleň hemde ýolagçylyň üstaşyr ulug geçirisiniň möçürini adam artdyrmak hemde çäklerini giňeltmek boýunça tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormanzary Galizow daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek arkaly dokma kärhanalaryň maddi enzamlaryň binýadyny putolandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiň Italiýa Respublikasyna bolan resmi saparynyň çäklerini hemde 1-nji Hazar ykdysady forumynyň barşynda gol çekilen ulalaşyklary we şertnamalary durmuşa geçirmek boýunça maksadyna laýyk işleň dowam edýändigini habar berdi. Şol resmnamalaryň hataryna Dokma Senaty Ministerliginiň Italiýan Kormatex kompaniýasy bilen dokma pudogyna hyzmatdaşlyk etmek baradaky ähnamasy bar. Resmnama laýyklykda Bayramaliň dokma toplumynyň hemde daşogylyň paýtegirme fabriginiň binýadyna bir näçe önümçilikleri döretmek gözlegini tutulýar. Meýilleşdirilen işleri amala aşyrmak üçin türkmen hünärmenleri tarapyndan dokma kärhanalary döwre wagtlaşdyrylar. Täze önümçilikliň enzamlaşdyrylmagyny bolsa Kormatex kompaniýasy üpçün eder. Vice-premier hatawadynyň dowamyna diýarymyzyň dokma kärhanalarynyň ekologiýa taýdan arasy önümleriniň yerli sarp edijiler tarapyndan bolşýaly daşary ýurt bazarlaryna da ýokary islegden peýdalanýanyny aýtdy. Dokma Senaty Ministerliginiň hünärmenleri tarapyndan milli nişanlarymyzy döretmek boýunça işler alınıp barlýar. Hususan bedew nişanly jins önümleri, bürgüt nişanly sport egneşikleri, gala nişanly tikin örme önümleri, ýeňiş nişanly erkek koýnaklar giň meşgurlygy eýe boldy. Şoň bilen baglykda goda hemde Watan nişanly haritlaň önümçiliklerini we satylşyny artdyrmak boýunça çäreler görülýär. Bu bolsa ýurdumyzyň ýokary hilli önümleriniň mahawat edilmegine, görnüşliň giňerdilmegine we eksport edilmegine ýardam berýär. Vice-premier sarp edijilen aýratyn islegini kanagatlandyrmak maksady bilen çağalary hemde uly ýaşy adamlara niýetlenen güýz mögsümi üçin egneşikliň täze nusgalarynyň işlenip taýarlanýanlygyny habar berip, milli liderimize olaň nusgalaryny görkezdi. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň näp häzirki döwürde türkmen dokmanasynyň öňde barjy tehnologiýalaryň ýurdumyzyň we dünýäniň iň oňa tejribesini peýdalanmagyň esasynda bolgamyň depkinli ösdürilmegi netijesinde diňe bir içerki bazarda däl eýsem daşary ýurtlarda da öz bäsleşige okyplygyny ýygyderli artdyrýanlygyny ýetdi. Dokma Senaty äger dolu seriste kuwaty babatda Türkmenistanyň ykdysadyetiniň gaýtadan işleji ulgamynyň depkinli ösüşiniň nusgasyna öwrüldi. Bu dogyň örümçilik binýady ýygyderli kämilleşdirilýär. Ýokary hilli taýar önümleň görnüşini ýygyderli giňeldip, daşary ýurtly öndürjüliň önümleriniň ýerini ynamly eýelýär diýip döwlet başdanmady aýtdy. Ýurdumyzda öndürilen dokma önümleriniň halkara hil we ekologiýa howpsuzlygynyň ölçeklerini kywap gelmegine aýratyn üns bermeliler. Türkmen hünärmenleri içerki bazarın isleglerini öwrenmek bilen ýylatyň mögsümleýin isleglerinden ogry alyp, eşikleň täze görnüşlerini hemde beýlik haritlary işläp taýarlamalylar we önümçilige goý bermeliler diýip milli liderimiz belledi. Hemde bu wagtda vice-premiere tapşyryklar berdi. Dokma önümlerini daşary ýurtlarda hasam işleň ýerlemek üçin degişli maglumat habar beriş gollugam möhümdir diýip döwlet başdanmady aýtdy. Hormatly prezidentimiz berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň dokma pudogynyň öňünde durýan wezipeleri netijeli amala aşyrmak, pudogyň kärhanalarynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministerligine marder aýakkap açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmäge esaslandyrjy hökmünde gatnaşmagy ygtyar bermek hakynda karara da gol çekendigini aýdyp, ondan gelip çykýan wezipeleri durmuşa geçirmek bilen bagly degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormanzary Mämedowa edebiýat, medeniýet we sunga diýişgärleriniň höwesiň aýdymsy ýaşlaryň hemde zihinli sagalyň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn atratly bayragyny alma ornak bäsleşi eglan etmek hakynda kararyň tasdiqlamasy barada hasabat berdi. Oň çäklerinde 2021-nji ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna ýaş aýdymçylyň ýanglan ýarmatly telebäsleşigini hemde zihinli sagalyň arasynda garaşsyzlygyň merjendäneleri atly bäsleşi geçirmek we jemlemek meýilleşdirilýär.
Yurdumuzun garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyny Türkmenistanyň prezidentiniň bayragy ugruna geçirecek bäsleşigi 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna jemlemek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, hemde döwlet derejesindäki döredüjilik bäsleşiginiň oňçaklarynda geçirilýän ýaş zehinliň bäsleşiginiň ähmiýetini belläp, olara gatnaşyjylaryň we täze ugrularyň sanyny artdyryp, şeýle çärelen gerimli giňeltmek gerek diýip belledi. Döwlet başdanmyzy Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn hazaratly bayragy alma urunaky bäsleşigi eglan etmek hakynda karara gol çekip, onu resmnama dolanşyk arkaly vice-premier uğratdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ağamradow milli liderimiziň başlangyjy boýunça hemde ýol başçylygyny, ilatyň saglygyny goramagy we keselleriň öňüni almagy, hemde jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgesini wagt etmäge we potolandyrmagy gönükdirilip alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Dünýäde epidemiolog ýagdaýyň ýüze çykan ilkinji pursatlarynyň başlap ýurdumyzda bu howpa garşy giň möçürli zerur işler amala asyrlýar. Öz wagtynda netijeli gorak çäreleri geçirilip, bu ýiti ýokunja garşy görüşmek boýunça guramaçylyk, hukuk, maliýa, ykdysady, lukmançylyk we araçaçylyk karantin ýatyetli ýeketäk milli strategiýa işlenip düzüldi. Yurdumyzyň çägini araçaçylyk taýdan goramak we howply ýokunç keselleriň öňüni almak boýunça milli liderimiziň berýän tapşyryklaryna hemde Türkmenistanyň döwlet ferhedi hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 20-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň döwlet ferhediniň üstünden geçirilýän gödökçülük geçiriş ýerlerinde ilatyň saglygyna köpçüliklerini ziýan ýetirip biljek islenli hadisalar ýüze çykan ýagdaýynda gödökçüligiň aýratyn we has güýçlendirilen goşmaça görnüşlerini geçirmegiň tertibini tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasy taýýarlandy. Milli liderimiziň garabagyna hödürlenen resmnamaň taslamasyna Türkmenistanyň döwlet ferhediniň gödökçülük geçiriş ýerlerinde gödökçüligiň aýratyn we has güýçlendirilen goşmaça görnüşleri gödögünde tutulyp, avtomobil we demir ýol ulaglaryny ziýansızlandyryş, dezinfeksiýa işleriniň hemde ulaglaryň ähli görnüşlerine getirilýän karantina degişli önümlerde geçirilýän ilkinji barlygyň netijesine laýyklykda mör möjekleri garşy ziýansızlandyryş, fumigasiýa işleriniň geçirilmegi düzgünleşdirilýär. Köp sanly keselleriň öňüni almakda aýratyn ähmiýeti eýe bolan vaksinalaryň we beýleki immunoterapistleriniň ýygyderli satyn almagy hasabatyň beýleki bir möhüm meselesi boldy. Belenesiýaly borda alınıp barlayan işleň säklerinde halkara guramalary, hususan UNICEF bilen ysnysykly hyzmatdaşlyk berkidilýär. Türkmenistanda ýokunç keselleriň öňüni almak boýunça sanjymlaryň gorşawyny ýokary derejede saklamakda gazanylýan üstünlikler halkara guramalar tarapyndan ikrar edildi. Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gazanasynyň arasynda özara düşünmek hakyndaky ähtnama esasynda 2016-2020-nji ýyllar üçin vaksina we beýleki sanjym serişdeleri ýygyderli satyn alynýar. Köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň çäginde täze vaksinalaryň ulanylmagyny öwrenmek, ýokunç kesellere garşy çalt we netijeli görüş çärelerini geçirmek, hemde öňdebarjy innowasiýon usullary durmuşa ornaşdyrmak boýunça degişli işler dowam edýär. Vice-premier şeýlede şu ýyl agdalan ähtnamaň hemde oň goşmaça ulalaşygynyň möhletiniň tamamlanýanyny nazara almak hemde ýurdumyzda immuno öňüni alyş işini kämilleşdirmek maksady bilen 2021-2025-nji ýyllar üçin vaksinalar we immunizasiýa üçin enzamlary satyn almagyň beýlnamasynyň taslamasynyň taýýarlanýanyny habar berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, soňky ýyllarda ýurdumyzda ilatyň saglygyny goramak we keselleriň öňüni almak boýunça giň gerimli işleň geçirilendigini kanagatlanma bilen belledi. Bu işde awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyga möhüm orun degişdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gazanasynyň gollaw bermeginde Türkmenistan bütün dünýä saglygy goraş guramasy tarapyndan ygtyýarlandyrylan immunobiologiýa serişdeleri ýygyderli satyn alýar. Immunoprofilaktika milli maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistanda ýokunç keseller bilen kesellemeň sany epesli azaldy. Şol maksatnamada sebitde has giň ýaýran kesellerden goranmak üçin ilatyň hökman sanjymy gödögünde tutulýar. Milli liderimiz bu möhüm ugrda amala asyrlayan işleň wajypdygyny aýdyp, saglyk goraş ulgamyny dünýäniň en gowy tejribesini öwrenmek, hemde gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar, halkara guramalar we degişli lukmançylyk düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlygy munnar beýlägim ösdürmek wajypdygyny belledi. Döwlet başdanmyzy hödürlenen kararlaryň taslamalaryny maqullap we gol çekip, olary elektron resmnama dolanşygy arkaly vice-premiere ýerdemde degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň Ýewropa bileşigi bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Belenesiýaly Ýewropa bileşigi bilen netijeli gatnaşyklary potolandyrmak ýurdumyzyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir.
Ýewropa Birleşigi bilen diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylyň fevralyna ýola goýuldy. Hormatly prezidentimizin 2007-nji ýylyň noýabrynda Ýewropa Birleşiginiň ştab kwartirasynyň ýerleşýän ýeri bolan Brüssel şäherine bolan ilkinji resmi sapary iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge kuwatly itergi berip, ony hil taýdan täze derejä çykarmaga ýardym etdi. Şondan soňra Ýewropa Komissiýasynyň başlygy, Ýewropa Birleşiginiň wekilleri we ýokary wezipeli wekilleri ýurdumyza sapar bilen geldiler. Türkmenistanyň wekili eden bir näçe gezek Brüsselde saparda boldy. Ýewropa Birleşigi bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirmek babatda 2020-nji ýylyň dowamyny onlaýn görnüşinde çärelen bir näçesi. Şol sanda Türkmenistan Ýewropa Birleşigi bilelikde komitetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Ýewropa Birleşigi bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmek hemde gazanylan ýalaşyklary durmuşa geçirmek maksady bilen özara gatnaşyklaryň energetika, durnukly ulug, söwda we ykdysadyýet ýaly ileri tutulýan ogurlar boýunça teklipler taýýarlandy. Şoň bilen bilelikde insan-perwer ulgamda hyzmatdaşlyga, bilim ulgamyny täze tasnamalary işläp taýýarlamaga, saglyk goraş ulgam boýunça gatnaşyklara möhüm ähmiýet berilýär. Saglyk goraş ulgamyny Ýewropa Birleşiginiň we bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň aýratyn howply ýokanç keselleri garşy görüşmek baradaky sebit maksatnamasynyň esasynda Türkmenistan boýunça çärelen meýilnama taýýarlandy we ol durmuşa geçirmek üçin teklip edilýär. Ýokarda agdalan ogurlyň ählisi boýunça degişli iki taraplyň duşuklary guramak teklip edilýär. Häzir şu ýylyň oktýabrynda Ýewropa Birleşiginiň we Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň ormatarlarynyň derejesinde howpsuzlyk meseleleri boýunça nowatdaky gepleşikleri. Noýabr aýynda bolsa Türkmenistan Ýewropa Birleşigi parlamentary duşugyny geçirmek mümkinçiliklerini garalýar. Hormatly prezidentimiz hasabaty dinläp ýurdumyzyň mundan beýlägem Ýewropa Birleşigi bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy putolandyrmagy we giňeltmegi göz öňünde tutýanlygyny aýtdy. Her kuwatda şol hyzmatdaşlyk iki taraplyň we köp taraplyň görnüşinde okgully ösdürilýär. Ýewropa Birleşigi bilen ilki başdan deň hukukluk, uzak möhletligiň esasy gurulýan gatnaşyklar uly tejribe eýdir we köp ogurlary ölçün alýar. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi milli hemde sebit tasamalaryň çäklerinde üstünlikli hyzmatdaşlyk edýär. Milli liderimiz bular barada aýtmak bilen Ýewropa Birleşiginiň feodal we maýa goýum ulgamyny ýurdumyzyň esasy hyzmatdaşlarynyň birdigini bellädi. Bunu Türkmenistana ýaýwanlandyrylan milli ykdysadyýety diversifikasiýa ýoly bilen üstünmäge, finagatlaşdyrmaga hemde sany ulgama geçirmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen giň gerimli özgertmeler bilen baglykda netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin täze mümkinçilikler açylýar. Däp bolan medeni insan-perwer gatnaşyklary, hususan ilim we bilim, öňdewarjy tehnologiýalary işen ornaşdyrmak boýunça hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak üçin oňat mümkinçilikler bar. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmaz vice-premieri, daşary işler ministrine ähli degişli meseleleri çözmäge toplumlaryň çemeleşmek esasynda Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk boýunça teklipleň üstünde içkin işlemegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mämedowa milli liderimizin halk maslahatynyň taryhy mejlisinde öňde goýan wezifelerinden hemde Türkmenistan konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda konstitusiýon kanunynyň gelip çykýan wezifelerden uguralyp parlamentiň ýerine ýetirýän işleri barada habar berdi. Bu işleň çägine Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiň hukuk esaslaryny kadalaşdyrýan, Türkmenistanyň milli geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiqaty ministrlikleri we pudoklaryň dolandyryş edaralaryna ara alyp maslahatlaşmak üçin uğradyldy. Şeýle-de Türkmenistanyň saýlaw kodeksine döwlet häkimiýetiniň yerli wekilçilikli edaralary hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda kanunyň tasdimalaryny taýýarlamak boýunça işler alınıp barylýar. Şoň ýalam Türkmenistanyň administrativ iş ýörediş kodeksiniň, Türkmenistanyň raýat we arbitraj iş ýörediş kodeksiniň rejelenen görnüşleriniň, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksine üýtgetmeler girizmek hakynda, adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüniň alynmagy we ýok edilmegi hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň tasdimalaryny taýýarlamak boýunça işler dowam etdirilýär. Parlamentiň başlygy geçen aýda Türkmenistanyň mejlisiniň wekilleriniň halkara düzümlen gatnaşmagyny onlaýn çäreleriniň bir näçetine, şol sanly Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2016-2020-nji ýyllar üçin şereketliň milli meýilnamasynyň ýerine ýetirilýär. Türkmenistana saglyk goraş ulgamyny maliýeleşdirmek meseleleri boýunça parlamentliň zenan agdalarynyň arasynda hyzmatdaşlyk, sebitde parahatçylyk we durnuklylygy potolandyrmak, suw serişlerini dolandyrmak meseleleri boýunça çärelere gatnaşanlyklaryny habar berdi.
Hormatly prezidentimiz Türkmenistan konstitusiýasyna girdilen üýtgetmeleri we goşmaçylary ün çekip, olaň many mazmunyny yerlerde, welaýatlerde, etraplarda, şäherlerde we obalarda düşündirmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başdarmady halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen taryhy çözgütler bilen baglanşykly meselelerin üstünde içki işlemegiň zerurdygyny aýtdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanov hormatly prezidentimiziň odol beren tapşyryklaryny üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen gözegçilik edýän düzümleriniň alyp barýan işleri hemde çağırış boýunça harby gollugy geçýän harby gollukçylary ýurdumyzyň yaraly güýçlerinden, beýleki goşunlarynyň we harby idaralaryndan boşatmak hemde raýatlary harby golluga çağırmak boýunça geçirilýän işleň barşy barada hatabat berdi. Milli liderimiz hatabat dinläp, harby we hukuk goraýjy idaralaryň işini hasam kämilleşdirmek. İlkinji nowatda degişli ogurlarda iň gowy dünýä tejribesini işen özleşdirmegiň, ýokary derejeli hünär ustaatlaryny, jogapkärli hünärmenleri taýýarlamagyň hasabyny kämilleşdirmek boýunça degişli çäreler görmegiň zerurdygyny aýtdy. Gorun şäherletli harby doktrinada kesgitlerin möhüm wezipelerden oralmak bilen geljekde de harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enzamlaryň bünyady ýygyderli berkidiler. Olaň şahsy düzüm hakynda alada edilip, durmuş meselelerini çözmek üçin şertler dörediler diýip, döwlet başdarmady vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz mejlisiň jemini jemläp, şuň garalan meselelerin möhümdigine we olary oýlanşykly, toplumlaryň çözmegiň wajypdygyna hökümetiň agdalarynyň ünsüni çekdi. Milli liderimiz watanymyzyň baky taraplarynyň 25 ýyllygy bilen baglanşykly mesele barada durup geçip, sanly sene gawatlanyp ulanylmagy beriljek disgalardaky işleň ýokary hili we bellenen möhletde tamamlanmagyna gözegçilik etmegiň hemde bayramçylyk çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde taýýarlyk görmegi üpçün etmegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmagyň hasabyna, ähli pudaklaryň okkulny döwre aplaşdyrylmagyna, döwlet dolandyrşynyň usullaryny kämilleşdirmäge we ýurdumyzy mundan beýlägen hemme taraplaryn ösdürmäge, hemde dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna önämli goşulmagyna gönüktirilen sanly ykdysadyýet ösdürmegiň konsepsiýasyny ýygyderli durumşa geçirmegiň ähmiýetini aýtdy. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip hormatly prezidentimiz mejlisi jemledi. Minister Kabinetiniň agdary, şonuň bilen sanly video aratda şarkaly nowatda Minister Kabinetiniň mejlisini geçirip gutarýar. Men esasy gerwegiňle ber. Jan saglygy, maşgala wadançylygyny, hem alyp barýan işlerine ulustyrnykdary arz edýär. Sag ol. Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde vice-premier Durduliýewiň beren hasabatynda da ma'lum bolşy ýaly. Soňra Türkmenistanyň Senagat we Gurulşy Bölümçiligi ministri Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň odol beren tapşyrygyna laýyklykda Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bilen bilelikde milli elektron senagatyny ösdürmek we onuň önümçiligini işleňleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler barada hasabat berdi. Şeýle-de minister döwlet başdarmady ýurdumyzda elektron senagatynyň öňümçiligi we ýurdumyzyň sanly ulgam arkaly geçirilýän döwrewap öňümçiligi barada giňişleýin maglumat almaga mümkinçilik berýän bölümler bilen tanışdyrdy. Bu ýerde görkezilýän enzamlaryň hataryna Senagat we Gurulşy öňümçiligi ministerligi bilen bilelikdäki aýdyn gizeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan öňdürilip başlanan elektron enzamlarynyň şol sanly aragatnaşyk ulgamna degişli häzirki zaman monobloklyň, öýjükli telefonlaryň, smartfonlaryň, split sowadyjy we ýylydyjy enzamlaryň, telewizorlaryň hemde özüne ykçam sowadyjy bolan, agyz suwuny sowadýan we gyzarýan enzamlaryň görnüşleri bar. Häzirki döwürde milli liderimiziň ýygyderli tagallaty netijesinde ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň ornuny tutýan öňümçilik, milli elektron senagaty sazlaşyklaşdyrylýar. Şol urwatyň özünde öňümçilige sanly ulgam işin ornaşdyrylýar. Şoň bilen baglykda dünýäň özün tejribesini öwrenmek, elektron öňümçiligini alma esasy ösdürmek, bilelikdäki karhanalary döretmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň dünýäň hojalyk gatnaşyklary ulgamyna işen goşulmagyny şertlendirýär. Ýurdumyzyň Senagat we Gurulşy öňümçiligi ministri elektron senagatyna degişli önümlen aýratynlyklary, olaň öňümçiligine ulanylýan täzeçil tehnologiýalar barada gurrun berdi. Bellenişi ýaly häzirki döwürde 32, 42 we 55 ölçekdäki tolkun we zemin atly telewizorlaryň, ýakynda bolsa 65 ölçekli telewizorlaryň öňümçiligi ýola goýuldy. Täze telewizoryň artykmaçyklary barada aýdyp minister on kompýuterlary, aragatnaşyk rotorlaryny we beýleki degişli enzamlary birikdirmek mümkinçiliklerini eýdigini we on bir dolandyrş enzamy arkaly dolandyrylýanlygyny habar berdi.
Öndürleyen ölümlüň aýratynlyklary we görnüşleri baradaky görrüňi dowam edip berdi Muhammedow hormatly prezidentimizden önümçüligi täze ýola goýulan telewizora, kompýutera, ykçam telefonlary we beýleki enzamlara at takyp bermegini haýyş etdi. Arkada prezidentimiz ýurdumyzda elektron senagatynyň ösdürilmegine we enzamlaryň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine üns çekip, bu işleň ýurdumyzyň dünýä hojalyk gatnaşyklaryna goşulmagyny şertlendirmek bilen bir hatarda halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylandyrylmagyna aýratyn ähmiýetliligini belledi. Döwlet başdanymyz bu ýerde görkezdiren 65 düýmli 4K smart telewizora älim ýurdumyzda öndürilen monolog görnüşli kompýutera bolsa, şowly diýip at takylda maksada laýyk boljakdygyny belledi. Mundan başga da döwlet başdanymyz smart görnüşli telefonu milli, özükli telefonuň 2 sim kartly kiçik görnüşlüsine bolsa körpe diýilip atlandyrylmagy teklip etdi. Şeýlede milli liderimiz häzirki döwürde işem ulanylýan internet ulgamyny paýlaýjy enzamy rotory uçkun günnelik hojalygyň zerur enzamy bolan agyz suwuny we sowadyjy we gyzdarjy şeýlede bölümli aksam gaply sowadyjy bolan enzamy teşne split görnüşli sowadyjy we ýyladyjy enzamy bolsa mulaýym diýip atlandyrylmagyny maslahat berdi. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň günnelik durmuşda sarp edýän ferişteleriniň we ulanýan enzamlarynyň üçünçiligine möhüm ähmiýet berilmeliligini belläp, olaň görnüşlerini artdyrmak we hilini ýygyderli gowlandyrmak meselelerine üns bermegi tapşyrdy. Döwlet başdanymyz özümizde öndürilen elektron senagatynyň önümçiligini ýokarylandyrmagyň, olaň bahalarynyň elýeterli bolmagyny üpçün etmegiň möhüm talap bolup durýanlygyny belläp, milli liderimiz bu wagtda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Ýeni bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Kömekow hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň Italiýa Respublikasynyň Rim şäheri. Adatda naşar we dowluk ýaly elçisi Toýly Babaýewiç Kömekow. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Israil döwletiniňki adatda naşar we dowluk ýaly elçisi wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň garaşçylygynyň 30 ýyllygyny, şeýle-de mehriban watanymyzyň barha güllläp ötüşini, halkymyzyň şöhraty we sinen geçmiş mirasyny, asyrly diýip desturlaryny, kämil ahlak edip, watansöýçülük, agdybirlik, halallyk, insanperwerlik ýaly asyrly gylyk käsitlerini kämil eserleriň üstü bilen beýan edýän, türkmen medeniýetini, sunuwatyny, edebiýatyny ösdürmäge ul goşunt goşýan zekini dörüjülük işgärlerini ýüze çykarmagy, olaryň iň usatlaryny saýlap seçmäge ýardam berýän, Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly baýragyny almak uğrundaky bätişigi geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti edebiýat, medeniýet we sunuwat işgärleriniň howuzçyň aýdymçy ýaşlaryň kebde zekini çağlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly baýragyny almak uğrundaky bätişigi yglan etmek hakyndaky karary gol çekdi. Resminama laýyklykda bätişige howuz dillerýän daşaryýut raýatlarym gatnaşyp bilerler. Bu bätişiň ýeňjileri bellenlen uğurlar boýunça kesitlenler. Şeýle-de bätişiň çäklerini Türkmenistanyň howuzçyň aýdymçy ýaşlarynyň ýanglan ýarym telebätişigi, zekini çağlaryň arasynda garaşsyzlygyň merjen däneleri bätişi yglan edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň şu karary edebiýat we sunuwat gazetini dowlugyna çap edilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny ýylatyň saglygyny goramak, ýurdumyzyň şägini arasaçylyk taýdan goramak we howply ýokunç keseleriň öňüni almak boýunça çäler güýçlendirmek. Hemde Türkmenistanyň döwlet şerketi hakyndaky Türkmenistan kanunynyň 22-1-nji maddasyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň döwlet şerketiniň üstünden geçilýän gödögçülük geçiriş ýerlerini, ýylatyň saglygyna köpçülükden ziýan ýetirip biljek issenik hadisalar ýüze çykan ýagdaýyny, gödögçülüğň aýratyn we has güýçlendirilen goşmaçy görnüşlerini geçirmeň tertibi tasdiklandy. Degişli ministrlikler we pudoklaryň dolandyryş edarlaryna şu tertibiň ýerine ýetirmegini üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda vaksinalar arkaly keseleriň öňüni almak we bu işde Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağlar ganasy UNICEF bilen özara bekfitli hyzmatdaşlygy dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrligini 2015-nji ýylyň 28-nji awgustynda gol çekilen Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağlar ganasynyň UNICEF-iň arasynda satyn alma hyzmatlaryny üpçün etmek babatda özara düşünşmek bardaky ähtnamanyň çäklerini 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin vaksinalary we immunizasiýa enzamlaryny satyn almaň meýilnamasyna
Türkmen tarapından gol çekmeye ihtiyar verildi. Hadaraka devletleri bilen hyzmatdaşlyk hasam giňeltmek, şeýle-de ministrliklerin we pudoklaryň dolundyryş edarlarynyň Hadar deňizi boýunça işini utgoşdurmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi amalaýaklykda Türkmenistanyň Hadar deňiziniň meseleleri boýunça pudogary toporunyň düzüm tasdiklandy. Berkarar devletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň dokma pudogynyň öňünde duran wezipleri netijeli amal aşyrmak, pudon kärhanlarynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi amalaýaklykda mara deri aýakkap açyk görnüşli padarlar jemgyýetini döretmäge esaslanyrjy hökmünde Türkmenistanyň dokma senaty ministrligine esaslyk maýadak paýy 40 götürüm möçberde paýly gatnaşmagy ihtiyar berildi. Häzir bolsa hormat prezidentimiň adyny garaşdyrlyk bayramy natywetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňiz garaşdyrlyk güni natywetli Türkmenistanyň halkyny mähirli gutlaýan. Birleşmiş Milletler Guramasynyň her bir agdaty täsir medeniyeti we taryhy ýetir. Şolar biziň guramamyzy we dünýämizi baýlaşdyrýar. Siziň ýurduňyzyň halkara gün tertibiniň çäklerini Birleşmiş Milletler Guramasynyň işine gatnaşmagy ören möhüm ähmiýet eder. Şu ýylla durnukly ötüş ulgamyny maksatlary ýetmek boýunça hereketleriň 10 ýyllygynyň 1-nji ýylynda biz ählimumy behwitleri adalatly globallaşylmagy üpçün etmek boýunça bilelikdäki taglalarymyzy artdyrmalylar. Hemde howanyň üýtgemegine garşy görüşmekde aýgytly çäler görmeliler. Bu tağlaların ekresinde men hemmeler üçin has parahat, adalatly we durnukly dünýä ymtylmalarymyzda Türkmenistanyň goşundyny hemde gollawyna bir baglaýan. Siziň Ali Hazretiňiz, size tüýsürekden hormat goýany mardaky, ynandyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretary. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli Polşanyň halkynyň adynan okut öz adymdan size hemde siziň ýurduňyzyň ähli raýatlaryna iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Biziň halklarymyzyň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklary iki taraplaryň hyzmatdaşlygy üçin amatly esas töredýär. Polşa Respublikasy şol hyzmatdaşlygy puýtlandyrmagy gyzyklanma bildirýär. Jenap prezident, Türkmenistanyň ähli raýatlaryna çuňur hormat sarpamy we iň gowy arzuwlaryny kabul etmeňizi haýyş edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Andrzej Duda, Polşa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňiz, Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli siziň Ali Hazretiňizi tüýsürekden gutlaýan. Hemde Türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Marcelo Rebelo de Souza, Portugaliýa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle setirler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hazretiňiz, Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli Gretsiýanyň halkynyň adyny muhut öz adymdan tüýsürekden gutlaýan. Size awadançylyk, Türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Katerina Skelropoula, Gretsiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli Serbiýa Respublikasynyň raýatlarynyň adynan muhut öz adymdan size tüýsürekden gutlawlarym hemde siziň döwletiňiziň parahatçylykly we rowaşlykly ötüşi hemde onuň halkynyň awadançylygy bardaky iň gowy arzuwlarym ýolamak meni uly kanagatlanma döredýär. Biziň halklarymyzyň we ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary, bilelikdäki gatnaşmalarymyzy ösdürmäge taýýardygymyza esaslanyp, Serbiýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky hemme taraplaryň hyzmatdaşlygy giňetmek üçin bilelikde işlejekdigimize inanýan. Şonuň bilen maglykda ýakyn wagtda duşşugymyza umyd edýän. Şol duşşuk iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýagdaýyna hemde halkara gatnaşyklarynyň meselelerini garamagy oňat mümkinçilik döredýär. Jenap prezident, size tüýsürekden hormat goýany mardaky ynandyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Aleksandr Vučić, Serbiýa Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident,
Türkmenistan'ın Garaşsızlık günü münasibetli Horvatiya Respublikalarının raýatlarynyň adynan hemde hut öz adymdan sizi we Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan. Hemde awadançylyk we rewaçlyk ardy edýän. Horvatiya Respublikasy Türkmenistan bilen dostlukly gatnaşyklary ýokary baha berýär. Biziň gatnaşyklarymyz ähli ulgamlarda, hususan ykdysady ulgamda ýygyderli berkidilýär. İki döwletiň halklarynyň awadançylygynyň bekbidine Horvat-Türkmen hyzmatdaşlygyny üstünlükli dowam etdirjekdigine umyd edýän. Janap Prezident, size tüýsürekden hormat goýanyň mardaky, ynanyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Zoran Milanović, Horvatiya Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Janap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň Aly Hedratyňyz Türkmenistanyň Garaşsızlyk gününiň 29 ýylyg münasibetli Laos halkynyň adynyň wagt öz adymdan siziň Aly Hedratyňyzy hemde dostlukly Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan. Laos Halk Demokratik Respublikasynyň hemde Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň iki halkyň awadançylygynyň bekbidine mundan beýlegen putulandyryljekdigini hemde giňeldiljekdigini inanýan. Siziň Aly Hedratyňyzy berk jan saglyk, awadançylyk we asylly başlangyçlaryňyzda üstünlükler Türkmenistan halkyna bolsa bagyt hemde rewaçlyk ardy edýän. Janap Prezident, size tüýsürekden hormat goýanyň mardaky, ynanyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Bunyan Vorachit, Laos Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle söýler bar. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Janap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň Aly Hedratyňyz Türkmenistanyň Garaşsızlyk günü münasibetli siziň Aly Hedratyňyzy tüýsürekden gutlamagy we size berk jan saglyk hemde bagyt Türkmen halkyna bolsa üstünlükler we rewaçlyk ardy etmäge öýrenşi atdyryn. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky özara düşünşmäge we ynanşmaga esaslanýan dostluk gatnaşyklaryň halklarymyzyň awadançylygynyň bekbidine dürli ulgamlarda hasam putulandyryljekdigini umyd edýän. Maha Vachirlingkorn, Taýlandyň padşahy. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmeniň döwletlik ýolgu fatly kitaby Xitay diline neşir edildi. Milli liderimiziň täze eseriniň dünýäniň dürli dillerine şol sanyny Xitay diline terjime edilmegi täze eseriň dünýä okuwçylary üçin ähmiýetlidiginiň nowatdaky subutnamasyna urildi. Hormatly arkadaşymyzyň kitaby ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň okuwçylarynyň arasyna uly meşgurlygy eýe boldy. Döwlet başdanmyzyň täze kitaby Türkmen halkynyň milli ýörelgileriniň baý diýip desurlary, medeni gymmatlyklary, sevitiň tutuş ötüşi, insany gurşap alan dünýä bilen özara gatnaşyk barada anyk maglumatlaryň eýtilme çeşmesi bolup durýar. Türkmenistan käzir asyrlyň üren baý gymmatlygyny aýawly saklaýar, hemde oňa sarpa goýýar. Mähriban arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgisi atly kitabynyň Xitay diline terjime edilmegi, ony Xitay dünýäsiniň üren köp sany okuwçylar üçin elýeterli bolmagyny şertlendirdi. Olar üçin indi Türkmen halkynyň baý taryhy we täsin medeniýeti hemde ruhy gymmatlyklary barada bilimlerini artdyrma azaýyp mümkinçilik döredilýär. Täze nesiriň sapdan çykmagy Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň taryhyna möhüm wakadyr. Soňky ýyllarda iki halkyň dostlugynyň we özara düşünşmeginiň putulandyrylmagyna ýardam berýän insanperwer gatnaşyklar işiň ötürilýär. Alym hemde bilim, medeniýet we syýasatçylyk ulgamlaryna biziň ýurtlarymyzyň ara gatnaşygy giňelýär. Ýurdumyzyň alimlary, medeniýet işgärleri, sunuw dostlary iki taraplaryň alalaşyklaryň esasyna işiň hyzmatdaşlyk etýärler. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine Xitay diliniň öwrenilmegi bilim ulgamyna alınıp barlayan üstünlükli hyzmatdaşlygyň aýdyň subutnamasydyr. Hormat prezidentimiň paýtaşlarynda berýän himayat gollawlarynyň dördüýän ýeňillikleriniň ruhlanýan daşawut welatynyň zähmetsewer paýtaşlary uly buýsunç bilen dowam edýän Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň ajaýyp güýz pastynyň kädir günlerini şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmek ugruna tutan ýeri zähmet çekýärler. Munyň şeýledigine obysynaw toplumyny durmuşy geçirýän işlerim doluş haýatlyk edýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýerine daşawut welatynyň paýtasy babadaýhanlaram öýleriniň iş tepkinlerini sehelçede gowuşdurmadan gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyny bu buğdagy ösürmek ileri tutulýan ugrularyň biri hökmünde ketgilenildi. Owa gojalyk önümläriniň satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleň uzak möhletleýin kärenetine hemde hususiýetçiligi berilmegi owa adamlaryna işe bolan täzesi garaýşlaryny kemale getirdi. Muň şeýledigine ağ altynly meýdanlara ser salaňda da aýdyň göz ýetirmek bolýar.
Yeri gelenne şu yıl vilayetde paxtanın bereketli hasılının kemale getirilendigini, on yığımına yoquru quramasılığın üpsin edilýändiginden bellemek gerek. Ekransıların we şu ýylky mögütime gatnaşylyň ähli tagallalary paxta ýygymynyň gysga mökletde tamamlanmagyna gönükdirilendir. Şu günler vilayetin paxtası dayxanlary gün nuru bilen şaqnaşyp, öz oluşly ýalqym saçýan ağa galtyny wagtynda ýygnap almak we ýyly ýokary netijelere betlemegi baş maksat edip goýdular. Artgal bereketiň nişany bolup kalbyňy dolýan şol bol hasyly kemale getirýän yer eýelerine bolan buýsunjyň oşalanyýa. Mähriban arkadagymyň dünýä ýaň salýan beýgi işlerini tüýsürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ötüşlerine dahilli bolmagy maksat edilýärler. Şeýlelikde Aqpatrak ýaly asylyp oturan goýçaly meýdanlarda güýdüň häzirki amatly pursatlaryny, hasyl usatlary günnelik ýygylýan paxtanyň möçürini artdyrmaga sallamly goşun goşýarlar. Muň özi Mähriban arkadagymyň baş tutanlygyny, ýurdumyň täze ötüşleri tarap ynamly barýanlygyny aňlatýar. Paxta ýygymyna güneşli diýarymyzda uzarlan bar bolan tehnikalary bilen bir hatarda, möwtümiň öň ýanyna Mähriban arkadagymyň daşar ýurtlardan satyn alyp beren täze paxta ýygyjy kombaynlarym işe gatnaşýarlar. Bu orta bu möwtümiň gysga wagtda geçirilmegine ýardam berer. Yer gelende bu kombaynlaryň golaýtyň toprak gowaş ýertlerini öýleriniň netijeligini eýem suwd edenliklerinden bellemek bolar. Her ýyla täze tehnikalaryň ýygyderli gelip gowuşmagy, öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik töretýär. Paxtany maşinlar bilen ýygnamak işine köpçülikden giyirşilmegi, günnelik taýarlanýan hasylyň möçürleriniň epetli artmagyny üpçün etdi. Mähriban arkadagymyň daşar ýurtlardan alyp berýän iň häzirki zaman paxta ýygýan kombaynlary agaltynly pellerde öňürjilikli işledilýär. Olun güýji bilen ýygnalýan hasylyň öňüne düşýän gymmatynyň pes bolmagynyň hemde paxtanyň salt ýygylymagynyň üpçün edilmegini, ýer eýeleriniň buýsunjyny artdyrýar. Muň özi paxta ýygmy möwsüminde işleň ýokary derejede guralmagyna, kemale getirilen hasylyň salt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Bu ýerde tehnika hyzmatlaryň iş bütünni guralmagy, sürüjüler heme mekanizatorlar üçin oňaýly iş şertleriniň döredilmegi, Mähriban arkadagymyň öňe süren döwlet adam üçin diýen hemişelik ýörelgösiniň barka rowajlanýanyna şaýatlyk edýär. Vilayetin itiraf ýakymlyklarynın, jemgyçilik guramalarynyň, medeniýet bölümleriniň ýürüýti meýilnama laýyklykda iş bütünni guraýan hyzmatlary täzeçilligi we ruhwalentligi bilen tapawutlanýar. Şu günler ýokary hyzy bilen zähmet çeken paxtaçylara medeni hyzmaty işlerde göwnüze ýoly goýuldy. Günorta hareketmetine ýanglanýan aýdym taýlar, joşguny çykyşlar paxtaçylary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Günorta hareketmedäki joşguny çykyşlarda iri watanymyz, Mähriban arkadagymyň dünýä ýaň salýan beýgi işleri, päk zähmetimiz, türkmen mukaddietlikleri wasp edilýär. Paxta ýygym möwsüminde vilayetde bar bolan paxta kabul etiş bölümleri we paxta rasalaýjy kärhanalar gije günüýüň dowamynda işledilýär. Babydayxanyň we hünärmenliň joşguny zähmeti bilen agaltyn daglary gün saýyn beýgelýär. Ýerginti zähmetiň netijesinde kemale gelen agaltyn daglary ýurdumyň ykdysadyetiniň barha ösjekdigini alamatlandyrýar. Umuman daşugly agaltyn usatlary Gahryman arkadagymyň dünýä ähmiýetli başlangyçlaryny dolu gollamak bilen Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylynyň belentliklerini tarap ynamly barýarlar. Birleşen tagalla bituw maksat hemişe üstünlük getirýär. Bu şu ýyllarda şeýle bolar. Hemde vilayetde hemişelik bitaraplygyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň ajaýyp zähmet sowatlary bilen garşylanmagyny üpçün eder. Hormat prezidentimiň ýol başçylygyna göni video argatnaşyk arkaly geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryh kararlaryna başlanan maslahatlar şu günler giňerim bilen ýagylandyrylýar. Ýerleşdirmede döwletimiň jemgyýetçilik syýasy durmuşynyň möhüm ähmiýeti waka urulan umummilli maslahatda arkadan prezidentimiň söýlen taryhy çykyşyny alkışly sözlerini beýan edýärler. Maslahatlarda çykyş edenler hormat prezidentimiň ýol başçylygyna geçen Türkmenistanyň halk maslahatyny kabul edilen taryhy çözgütler, Gahryman arkadagymyň parasatly işleri we daşary syýasatynyň, beýik işleriniň döwrwap özgörtmeleri, onuň baş maksadynyň garaşdyr bitarap döwletimizi hemme taraply sazlaşykly ösdürmäge, halkymyzyň motutuş adamdaryň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilendigini, şoň ýalym halk maslahatyny hormat prezidentimiň başlangyçlary bilen kanun çykarjy edarlaryň işini kämilleşdirmek, milli geňeş esasyny iki palataly iş tertibinde Türkmenistanyň halk maslahaty we Türkmenistanyň mejlisi boýunça alınıp barylmagynyň ähmiýetli taraplary belläp geçdiler. Şeýlede çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda köp ugurly özgörtmeler amala aşyrmaň, ykdysadyýetimiziň pudoklaryny hemde döwlet dolandyrylşynyň ähli ulgamlaryny düzüm taýdan mundan beýlägen, täzeden guramaň nowatda tapgaryna badalga berilendigini nykdylar.
Şeýle-de hormatly prezidentimiň taryhy başlanyjy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylatly kararnamanyň kabul edilenligi bellenildi. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan halk maslahatyny ýurdumyzyň gülläp etmegini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagyny, dünýäde parahatçylygyň, dostlugyň, hoşniyetli gatnaşyklaryň hasyn puwturlandyrylmagyny gönükdirilen täze beýik maksatlaryň beýany bolan taryhy teklipler bilen çykyş edenligi maslahatlarda aýratyn nyktarly. Häzirki günlerde geçirilýän ýarşlar ähli wagtdaky taýýarlyk bilen berk baglanşykdyr. Taýýarlygyny ýokary depgini täze üstünlikleri öz bolşy badalgydyr. Türkmenistanyň sport we ýaşlar täze bilim ministrlikleriniň meýnamasy boýunça geçirilýän ýaşlar üstünliklere beslenýär. Türkmen Döwlet Binägary Guruluş Institutyna ýygydaly geçirilýän ýaşlar ussatlan kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Bu ýokary kömekden voleybol boýunça geçirilen ýollaşyk duşy gyzykly käseti bilen tapawutlandy. Jogapkärli oýuny ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wüzipe öwrülmegi duşyň çekilisli käsetini üpjün etdi. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar ussatlar ýüze çykarmagy mümkinçilik berýär. Duşlaryň her biri tälimçileriň üns merkezine boldy. Voleybolçylaryň maksady her bir oýuny ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Türkmen Okuwçylyk Uniwersitetindäki ýaşlar talip turgunlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. O suatlaryň anam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň özündir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wüzipe bilen tepkitleri eýlemek bolup durýar. Seýtnalar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Maglumatçylyk Institutynyň sport bäsleşikleri talipleriň barha kämilleşýänini äşkar etdi. Ýaşlaryň ýygydaly käseti bu ýokary kömekden talipleriniň ýokary netijeleri gazanmagyny üpjün edýär. Hormatly aýdymlaryň bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagymyz Aşgabatda 2-nji oktýabrda saat 20-den 3-nji oktýabrda saat 20-nji boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumatçylygyny berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzüne 22-27 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny az kem bulutly hawa bolup Demirataýk gün nordan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az kem bulutly hawa bolup Demirataýk gün nordan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny az kem bulutly hawa bolup Demirataýk gün nordan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 18-23 gradus maýl bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordan tile sekundda 8-11 metre ýetýän şemal üfer hawa gejesine 9-11 gradus, gündüzüne 24-26 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 3-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Edit watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möşgürining kadydan 10 mäş götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy sebäp berýär. Mehriban ýeleşler, bu düdügünleri berk berje etseňiz, ýylyň islenik baksyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Merhaban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşmede jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýalyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.